Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqi tarap yurdumyzdaqy täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Şugun hormatly prezident Hüseyin Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan çağırma boýunça Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk kengeşiniň 8-nji sammitine gatnaşmak üçin iş sapary bilen Türkiýe Respublikasyna boldy. Hormatly prezidentimiz Türkiýe Respublikasynyň Istanbul şäherine uğramak üçin paýtagymyň halkara howa mendirine geldi. Bu ýerden döwlet başlarymyzy resmi adamlar uğratdylar. Bir näçe saatdan soňra hormatly prezidentimiň uçary Istanbulyň Atatürk halkara howa mendirine goldy. Bu ýerde Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň döwlet paýdaklary belinde galdyryldy. Hormatly prezidentimiň bu gedek sapary biziň ýurdumyzyň Türkiýe Respublikasy bilen dost soňlygynyň miýdemizdigini aňladyp, taryhyň sahypalaryny altyn harplar bilen ýazylar. Howa mendirini Türkmen liderini Türk tarapynyň resmi adamlar garşyladylar. Döwlet başlarymyz ýokary derejeli mehmanyň gelmek münasibetli nizama düzülen hormat garawulynyň eskerleri bilen salamlaşdy. Merhaba asker. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtomobil kerwany howa mendiliniň Çyragan köşküne ýerleşdirilen kawulhanasyny tarap urdy. Hormatly prezidentimiň Türkiýe Geňeşiniň döwlet başçylarynyň bu gedekki sammitine gatnaşmaga çağrylmagy hem-de milli liderimiziň bu guramanyň ýokary derejede geçirilýän maslahatlaryna bir näçe gede gatnaşmagy sewit we halkara düzümleri bilen hyzmatdaşlyk meselelerini Türkmenistanyň başlangyçlar bilen çykyş etmek ýolgusynyň suwutnamasydyr. Soňra döwlet başlarymyz Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş edarasyna geldi. Esasy gerilgeniň öňünde milli liderimizi Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Mehirli garşady. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň sammitine gatnaşjy döwletleriň başdanlary bilen Mehirli salamlaşdy. Soňra bu ýerde bu guramanyň baş edara binasynyň açylyş dabrasy geçirildi. Davrly şäheriniň çäklerini Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine gatnaşjy döwletleriň liderleri Türkiýe dilli ýurtlaryň döwlet paýdaklaryny galdyrmak dabrasyna gatnaşdylar. Resmi del sammiti gatnaşjylaryň Merkezi Aziýada geografiýa taýdan amat ýerleşen özüni ygtybarly we jogapkärlik hyzmatdaş hökümine tanadan Türkmenistan bilen köp ugurly gatnaşyklary giňeltmäge, Türkiýe döwletleriň gazyklanma bildirýänliklerini beýan edendigini bellemek gerek. Ýokary derejeli mehmanlar bu ýere ýygnanylan şowkunly el çarpışmalar bilen toý bagyny kesip binanyň içine girdiler. Bu ýerde Türkiýe dilli ýurtlaryň taryhy bardy görüň berýän foto sergi bilen tanışdylar. Soňra hormatly prezidentimiň awtomobil kerwany Barbaros Hayrettin Paşa gäme duralgysyny tarap urdy. Şol ýerden Türkiýe dilli ýurtlaryň wekilletlerining maşdonlary bilen bilelikde gämede Mermer deňizindäki şahzadalaryň adalarynyň birini Istanbulyň günorta günnogry tarap demokrasiýa we azatlyk adasyny tarap urdy. Türkmenistan hemişelik beýtaraplyk ýolgularyny esaslanýan daşary siýasat strategiýasyny ýergideri durmuşa geçirýär. Ähli gazyklanma bildirilýän taraplar bilen netijeli gatnaşyklar artdyrýar. Ýurdumyz ähli mugun tertibiniň möhüm meselelerini şödgüdüni işläp taýýarlamaga işçiň gatnaşmagynyň netijesini dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklugy üçin etmek, köp taraply oňaýyn hyzmatdaşlygy berkitmek boýunça tagalalaryň birleşdirilmegine uly goşunt goşýar. Türkiýe dilli döwletler bilen netijeli hyzmatdaşlygy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Bu döwletleriň halklary bilen türkmen halkyny müňýüllüklere uzap gidýän taryh kökleriň, medeni we ruh gymmatlyklaryň umumlygy baglanşdyrýar. Bugun gadymy däpde surlar täze manymal muny bolup, halkara gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýle gatnaşyklaryň esasyny hoş niýetli erk, rowançlyk hemde gülläp ötüşi tarap ägirdir kuwat we umumy gazyklanmalar durýar. Milli liderimiz ada gelmek bilen ýürüýti ulagdy. Sammitin geçiriljek ýerine Katra Island mehmanhanasyna tarap urdy. Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine gatnaşjy ýurtlaryň özara ýakynlaşmagyna möhüm orny elýän bu gurama bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegine Türkmenistan daşary siýasat ýolgusynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökümine garaýar. Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň döwlet başçylarynyň 8-nji sammitine gatnaşmak wagty bilen Istanbulda iş taparyna bolan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşuş geçirdi. Özara söhbetdeşlikde köp taraply görünüşde hemde sewit we halkara guramalaryň çäklerini üstünlikli ösdürilýän türkmen-türk hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmaga dördüren mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler.
Prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdogan bar bolan ul mümkinçilikler hemde geljek üçin meýilnamalar bilen maglykda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşmak bilen taraplaryň iki ýurdun bekbetlerini hemde sewitde we dünýäde awadançylyk maksatlaryna kybap gelýän netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlegen puturlandyrmagy ıgrarlyklaryny tasdikladylar. Söhbetdeşler Türkmenistanyň synçy derejesinde buğrama goşulşma bardak çözgüdüň giň urlary boýunça netijeli döwlet ara hyzmatdaşlygynyň mundan beýlegen okgunly ösdirilmegine ýardam berjekdigini anam bildirdiler. Soňra sammit başlamadan öňe döwlet başçylarynyň hemem wekiliýetlerini bilelikde resmi surata düşmek dawarasy geçirildi. Bilelikde resmi surata düşmek dawarasy tamamlanandan soň Katar Island mehmanhanasynyň maslahatlardalyny Türk dili döwletleriň hyzmatdaşlyk kengeşiniň sammiti geçirildi. Türkmenistanyň büýük gurama synçy derejesinde girmegi sammitiň ähmiýetini tejeriniň biri boldy. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan duşy açyp, hemem bu ýere ýygnanlary mäherli mübareklep, maslahata gatnaşyjylara söz berdi. Hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow sammitde çykyş edip, ilki bilen bu möhüm hemde wekilçilikli sammitde gatnaşmagy çakylyk we bildirilen myhman söýürlük, mäherli kabul gownaşyklyk hemde çäräniň ajaýyp gururlygy üçin Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogana minnetdarlyk bildirdi. Yurdumda halkara birleşene jogapkar gatnaşyjy bolup dünýäniň köp ýurtları bilen iki tarapyň görnüşde hem halkara gurumlarynyň çäklerini de işleň we netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Hormatly prezident bu çykyşyny tamamlap yurdumda birlikde netijeli işlemege taýýardygyny tasdiklady. Şunu Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrılışynyň 3-nji mejlisi geçirildi. Onu 30-njy oktýabrda geçirilen Milli Geňeşiniň mejlisiniň 15-nji maslahatynyň başynda kabul edilen kanunlara garaldy. Şol kadalaşdyrjy hukuknamalary hormatly prezidentiň durmuş uğurlu siýasatynyň hemem ýurdumyň kanunçylyk hukuk bünýadyny kämilleşdirmek boýunça toplumdaň maksatnamanyň esasy uğruna işlenip taýýarlandy. Meclisiň işine gatnaşmagy köpçüliklerini habar berişdirişleriniň wekilleri çağıryldy. Meclisiň dowamyna Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň orunbasarynyň şeýlehem komitetiň ýolbaşçylarynyň çykyşlary dinlenildi. Olar kanunçylyk namalarynyň her biri boýunça netije namalary bilen tanıştyrdylar. Ilki bilen meclisiň kabul eden Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna Türkmenistanyň kanuny aralyp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler esasy mali resmi namasynyň döwlet budjetiniň girdeji böleginiň artmagyny göz öňüne tutýanyny bellädiler. Ýurdumyň vilayetlerinde maliýe serişdeleriniň köp bölegi o bolan şäherçiligiň etrapdaky şäherleriň etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmäge gönükdirilýär. Döwlet budjetining çykdaýjylarynyň agramly bölegi durmuş ulgamyny maliýeleşdirmäge, şol sana sağlyk goruş, bilim, medeniýet, döwlet durmuş üçinçilik, jemaat hojalygy ulgamlaryny özgörtmäge gönükdirilýär. Zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýici haklarynyň möçürini ýygdarly ýokarlandyrmagy, narh siýasatyny oýlanşykly amal aşyrmagy, şahsy başlangyçlary gollamagy, goşmaça durmuş ýeňilliklerini bermegi hasabyna ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmekde ýokary görkezçiler gadanylýar. Şeýlehem çykyş edenler milli ykdysadyýetimiziň durunukly ösüş tepkinlerini maliýe taýdan gollamak, synagatlaşdyrmak, iri maýa oýum taslamalaryna durmuşa geçirmek, ähli ulgamlara innowasion tehnologiýalary, ilmiň we tehnikanyň soňky gadanalaryny giňden ornaşdyrmak üçin döwlet budjetine göz öňüne tutulan serişdeleň ähmiýetini bellädiler. Ýurdumyzyň baş maliýe meýilnamasyna zähmet serişdelerini ilatyň iş bilen üpçün edilmegini, onuň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmagy, netijeli dolandyrmagy mümkinçiliklerini döretmek boýunça çäreler göz öňüne tutuldy. Önümçilik hemde durmuş meden maksatly desgalan gurulmagyny dowam etmek, daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orun tutýan haritlaň, eksport orly önümleň önürleýän möçürini artdyrmak, elektron senagatyny döretmek boýunça maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirmek üçin pul serişdeleriniň ýeterlik möçüri meýleşdirildi. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna kanuny bir agzdan makullan halk maslahatynyň agdalarynyň gelen netijesine görä ykdysady strategiýadan uğralmak bilen hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek boýunça 2019-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna kefitlenen esasy wezipeleri nazara almak bilen taýýarlanan bu mali hukuk resminamasy ilkinji nowatda ykdysady ösüşiň durunukly depinlerini saklamagy, Türkmenistanyň ägirdilik kuwatyny amal aşyrmagy, döwlet çykdaýjylarynyň ýokary netijeligini üpçün etmäge hemde türkmen halkynyň durmuş derejesini ýokarlandyrmagy gönükdirilendir.
Sonra döwlet emlägini ynançly dolandyrmak hakyny Türkmenistanyň kanunyna gararly. Onu döwlet emlägini ynançly dolandyrmaga bermegiň maksatlary, usullary we tertibi kesgitlenildi. Emläk eýesiniň hemde bu işde ynançly dolandyrjynyň arasynda ýüze çykýan hukuk gatnaşyklaryny düzgünleşdirgen bu resmi namanyň möhümdigi bellenildi. Poçta ara gatnaşygy hakyna täze kanuny aralyp maslahatlaşmagyň başyna Türkmenistanyň çägine borda işlen hukuk, guramaçylyk, ykdysady esaslaryny kesgitleýän resmi namanyň poçta hyzmatlaryny özgörtmäge, olaň täze düzgün kadrlaryny kesgitlemäge, hyzmatlaryň hiline hemde olaň berjay edilmegine gödäwçiligi ýokarlandyrmaga ýardam eder. Mejlisiň başyna Milli Geňeşiň mejlisi tarapyndan taýýarlanan we kabul edilen döwlet ýer kadastry hakyna kanunyň ähmiýetini ygtarly. Ol degişli orda işlen hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny düzgünleşdirýär. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary Türkmenistan ýakydaşar ýurt raýatlarynyň hukuk ýagdaýy hakyna kanuny seretdiler. Bu resmi nama döwlet daşar siýasatynyň esasy ugurlaryny nazara almak bilen işlenip taýýarlanyldy. Mejlisiň dowamyna Ähli ýaşyl ösüş institutyny döretmek hakyna alalaşyga goşulmak hakyna kanun makullanyldy. Bu alalaşyk 2012-nji ýylyň 20-nji iýunyna Rio de Janeiro şäherine kabul edilikende täze ykdysady nukdaý nazary gollamak, ýaýratmak arkaly ösüp barýan ýurtlaryň durnukly ösmegine ýardam hökmüne Ähli ýaşyl ösüş institutyny döretmegiň esasy maksadyny kesgitledi. Şol nukdaý nazarda ýaşyl ösüşi ykdysady ösüşiň hemde ekologiýa durnuklygyň sağlaşykly diýip hökmüne garalýar. Şunuň bilen bir hatarda halk maslahatynyň agdalary Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine üýtgetmek girmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girmek we güýjüni ýetiren nip ykrar etmek hakyna, eýetçiliň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emläginiň hususylaşdyrmagy hakyna, işiň aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyna, awtomobil ýollary we ýol iş hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeleri we goşmaça ýermek hakyna, Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatly adynyň düzgün namasyna üýtgetmeleri we goşmaçylar girmek hakyna, Türkmenistanyň ýylaty durmuş taýdyny goramak hakyna kodeksine üýtgetmeleri we goşmaçylar girmek hakyna, atmosfera howasyny goramak hakyna, ekologiýa howpsuzlygy hakyna kanunlary, şeýle hem Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeleri girmek bilen bagly kanunlara seredilip we degişli kararlar kabul edildi. Mejlisiň dowamyna beýleki möhüm meselelere de garaldy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň 1-nji çağrylşynyň 3-nji mejlisiniň garamagyna girdilen kanunlar bir agadan makullanyldy hemde degişli kararlar kabul edildi. İdi diyarmızda her bir toy vermeyi münasip zähmet sowgatlar bilen garşalmak asarly däbi urly. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynda ýurdumyň owy hujuluk urumynyň ezber işgärleri, Ustad Bagdaý hanlary hasyl toýuny özleriniň münasip zähmet sowgatlar bilen garşalýarlar. Olaň ene topramyzyny bol hasyl öňürmekde çekýän asarly zähmeti halkymyza eşreteçilýär. Güneşli diyarmada Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýyly diýilip yglan edilen şu ýylda Akyl ulaýatynyň pagtaçy kärennesi daýhanlary döwleti pagtanyň agaltynyň bol hasylyny döwlet garmanyna tapşyrmak boýunça ardyly tepkide ýetip şertnamalaryň borçnamatyny artyk bilen berza etdiler we meýdana galan hasylyň soňky hanalaryna ýygnamak üçin ýadawsy zähmet çekýärler. Şu günler bolsa akally gallasy kärennesiler däne ýyda etmek işleriniň depkinni gün saýyn güýçlendirýärler. Welaýatyň pek zähmetden yrskal döwlet tapýan ustad kärennesileriniň tagalasy bilen häzirki wagtda aňyrsana bärsine göz ýetmez, ümmülmez giň meýdanlarda tekiz gören, tabiat gözelligine gözellik goşýan ajaýyp maýsalary synladyňysa synlatyň gelýär. Muň özi akally Bagdaý hanlaryň täze ýyly bugdoýyň bol hasyly ýylyna üwürmek üçin çekýän tutan ýerli zähmetleriniň gün saýyn bad alýanlygynyň göwün göterji we buýsançly şaýatnamasy bolýar. Agal ulaýatynyň ýerden wer öndürýän gallasy kärennesileri häzirki wagtda ýaş maýtallara ýyda etmek işlerini toplumlaýyn alyp barýarlar. Häzirki wagtda bugdoýy ýyda etmek işi bilen bir hatarda gökünlen hasylyny ýygnamak işleriniň hem talaby laýyk ýoly goýulandygyny bellemek gerek. Gökünlerden käşiriň, kelemiň we ýer almatynyň hasylyny ýygnamak işlerim ýokary depkinne alınıp barylýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň ilatyny ýokary hili we ekologiýa taýdan arasy adyg önümleri bilen ýylyň tutuş dowamyna ygtybarly üçin etmek barada görkezmelerinden ugralyp zähmet çekýän Balkan ulaýatynyň kärennesileri, mülkdarlardyr, ýer eýeleri, milli ykdysadyýetimiň esas puwdoklarynyň biri bolan owy huzuk toplumyna ýokary netijeler gazanýarlar. Gahryman arkadağımızın öýleri hakda edýän taýsy tagalalaryndan uruklanýan Balkan ulaýatynyň owy huzurçylary şu şanly ýylda gallany, pagtany we beýleki owy huzurlyk önümlerini ýetişdirmekde hemde bitkinli hasyllary öz wagtyna isripsiz ýygnap almakda nusgalyk zähmet çekýärler.
Ene toprağı görölülü hizmet edip, bol hasıl almağı başarayan Balkan ulaytının owa zähmetkeşleri halal zähmet çekip, döwletimizde we öz hojalyklaryny guruplandyrmaga, ähli mümkinçilikler döretýän gahrman arkadagymyda alkyşlaryny beýan etýärler. Daşow ulaytyna da häzir owa hojalyk işleri gowşamayan depkinlerde we utgoşykly alınıp barylýar. Bu bolsa milli liderimizin öňde goýan wezipeläriniň üstünlikli berza ediljekdigine, ýylyň ýokary netijeleri betlenjekdigine hemem ýurdumyzyň baky betaraplygynyň 26 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanjakdygyna ynam artdyrýar. Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýylynyň güýt batnyň bereketiniň has bol bolmagy üçin Daşow dowlatynyň baby daýhanlary gög önümliň ýygyny almagyny ara tehnikanyň kadalaryna laýyklykda alyp barýarlar. Onu welaýatyň ähli itiraplaryna daýhan birleşiklerine şu günlerke dowam etýän joşgunly zähmetden, nusgulyk işlerden tutuş aýdynlygy bilen görmek bolýar. Yer eýeleriniň aladasy bilen ýetişdirilen käşiriň kelemin hemde beýleki gökini önümleriniň ýyldan ýyla köpelýändigini bellemek ýakymlydyr. Yer eýeleri bazar bolşulugynyň döredilmegi üçin özleriniň gözlegli işlerini, dörejilikli zähmetlerini birjikde gaýgyrmaýarlar. Yerden bir ýylda 2 hasyl almagy kada öwren baby daýhanlyň aladasy bilen ýydagy ýetirilýän, aňyrtyny bärsine göz ýetmeýän gökin meýdanlaryna käşiriň kelemin hemde şugunlaryň bol hasyly kemaly getirilýär. Şu günler göğe kirançylyň tutan yerli zähmetler netijesinde daýhan wazarlary ilat üçin zerur bolan gökin önümleri bilen ygtybarly üçin edilýär. Yere ýydak etmeň we onuň bol hasyl almaň usullaryny oňat bilýän welaýatyň göğe kirançylary Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýylyny zähmet ýeňişlerini betlemek hujuwy bilen zähmet çekýärler. Welaýatyň baby daýhanlary döredip berýän uly mümkinçilikleri we şertler üçin mehriban arkadagymyda tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Liwap welaýatynyň paýtaşy baby daýhanlarynyň gazanan zähmet üstünlikleri hormatly prezidentimiň agratenat toplumynyň maddi enzamlaryň binýadyny berketmek, alman we tehnikanyň iň soňky gazananlaryny önümçiligi ornaşdyrmak ýaly toplumlaryň we tutumly işleriniň aýdyň miwesir. Liwaply zähmet usatlary şu günde welaýatyň paýta meýdanlaryny ýetişdirilen bol hasyly soňky ganat neçeni ýygnap almak ugruna ahlasly zähmet çekýärler. Şeýle hem şu günde welaýatyň owy hojalyk meýdanlaryna beýleki agrotehnika şäherleri bilen birlikde akinleri ýydak etmek işleri utgoşykly dowam etdirilýär. Yaş maýtal meýdanlarda mineral dökünleri bilen imitlendirmek we bir ülüşli haşalotlary garşy göreşmek, şeýle de ösüş tugun tutmak işleri alınıp barylýar. Tezriveli baby daýhanlyň ihlasy we bu möhüm agrotehnika şäherlere usat mehanizatorlaryň çekilmegi bu işleň sağlaşykly ýoly goýulmagyna ýardam berýär. Ýydak işlerini talablaýyk ýoly goýmakda hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan satyn alyp beren, ýokary iş öňürjilikli ygtybarly tehnikalarynyň güýjünden netijeli peýdalanýar. Gozaman jeyhun jehekle oturan Liwap welaýatynyň giň ekin meýdanlaryna göğe kirançylar tarapyndan şu ýylym giçki gökinden bol hasyly kemaly getirildi. Göğe kirançylar häzirki güýt batnyň amatly howa şertlerinden yerlikli peýdalanmak bilen ýetişdiren käşir, kelem, şugunlar ýaly ekinleriniň hasylyny ýygnamaklygy köpçülikleýin we gyzgalanlyk häsiýetde alyp barýarlar. Şoň bilen birlikde ekin meýdanlaryna güýlük soğan we sarymsak ýaly ekinleri ýydak işleri dowam etdirilýär. Şeýle de welaýatda inni bir näçe ýyldan bäri yer almasy köpçülikleýin ekilip, bol hasyl ýetişdirmekde de baý tejribe toplandy. Şu ýylym Liwaply daýhanlar giçki möhümde yer almatyň bereketli hasylyny kemaly getirmek hötdötinden geldiler. Giçki ekinleň bol hasylyny ýetişdirmekde esasan welaýatyň halaç, Kuytuna we Çerjew itiraplarynyň baby daýhanlarynyň ýokary usatlygy bellenmäge münasipdir. Şertnamalaryň esasy daýhanlar tarapyndan ýetişdirilen bol hasyl Liwap welaýatynyň Miwe owa hojalyk senat birleşiginiň hünärmenler tarapyndan kabul edilip alınıp, örümler terligini ilata ýetirmek maksady bilen bazarlary we beýleki sowda okatlaryna bir böle bolsa sowgadyjy ammarlara ýygydarly çekilýär. Mar welaýatyna da owa zähmetkeşleri owa hojalyk ekinlerini ösürip ýetişdirmekde, aýratynam gowaşadan bol paýta hasylyny öňürmekde oňat iş netijelerini gazanýarlar. Welaýatyň edermen baby daýhanlary, kärenneçileri we yer eýeleri owa hojalygyny almyň gazananlaryny puýta ornaşdyryp, topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmakda tutan ýerli zähmet çekýärler. Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýerine gowaşanyň welaýatyň toprak hemde howa şertlerini ýokary hasyl berýär. Keselleri durnukly görnüşlerini ekilip, agrotehnika şäherleriň öz wagtyny geçirilip durulmagy netijesinde bol paýta hasyl ýetişdirildi. Şu ýyl Mar welaýatynyň edermen daýhanlary, yer eýeleri 180 000 hektar meýdanyna gowaş ekip, şondan 365 000 tonnadan gowrak ag altyn hasylyny döwlet garmanyna tapşyryp, uly zähmet ýeňşini gazandylar.
2021-nji ýylyň paýta ýygymyna bellenen möhletde hormatly prezidentimiň akbata bermegine girşen welaýatyň paýtaçylary şu günler ýetişdirilen paýta hatyryny soňky ganatyna çenli ýygnamak işlerini gowşumaýan depkinni alyp barýarlar. Welaýatda şu ýyly buğday ekişiniň ýokary hili we bellenen möhletde geçirilmegi netijedinde ekin meýdanlaryna oňat göwgörüş gadanly. Ussat gallaçylaryň tagallasy bilen ýetişdirilen ýaşyl maýsal meýdanlar gallasy daýhanlaryň göwünlerini galkyndaryp olary belent üstünlikleri ruhlandyrýar. Azyklyk ekin bolan buğdaýlary göwnüjay ýyda etmegi işleri häzirki günde welaýatyň gallaçylarynyň esasy wezipelerini öwürli. Mar welaýatyna göwe kirançylyk puwdagym salt depkinleri bilen ösürilýär. Halkymyzda zerur bolan göwe önümleri ýetişdirmek işlerini ussat ekrançylarynyň toplaýan tejribeleri owu hojalygyna giňden ornaşdyrylýar. Mähriban arkadaşymyzyň ýurdumyzyň babadaýhanlaryna tehnika, tohum, suw, dökünme awatda berýän kömekdir gollawlarynyň ruhlanyp zähmet çekýän welaýatyň ekrançylary ýylyň ýylyna göwe önümliň durly görnüşlerinden bol hasyl alýarlar. Şu ýyl welaýatyň idermen ekrançylarynyň güýlük ýer almatynyň ýokary hasyl berýän tohumlary bilen üpçün edilmegi we ýer almaty ekilen ýerlerde agrotehnika çärelen öz wagtyny geçirilmegi netijesinde güýlük ýer almatynyň bol hasyly kemale getirildi. Häzirki wagtda welaýatyň kärençileriniň güýlük ýer almaty ekilen meýdanlaryny ýetişdirilen bol hasyly daýasyz ýygnamak işleri guramaçylykla alınıp barylýar. Azyklyk ekin bolan ýer almatyny ýygnamak işlerine hormatly prezidentimiň daşar döwletlerden satyn alyp berýän kuwatly traktorlary bökdönçde işledilýär. Mar welaýat Miwe Owa Hojalyk Senat birleşiginiň daýhan birleşikleri, daýhan hojalyklary we ýer eýeleri bilen baglaşan şertnamasy esatyna ýetişdirilen güýlük ýer almatynyň bol hasyly daýhan ihlatynyň ýerini düşenliginden habar berýär. Hormatly prezidentimiň halkymyzy ter göwe önümleri bilen üpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän ekrançylaryň ýetişdiren güýlük ýer almalary welaýatyň Miwe Owa Hojalyk Senat birleşigi tarapyndan bökdönçde kabul edilýär. Bu ýerde 3000 tonnalyk sowadyjy ammara ýerleşdirilip, gada laýyk derejede terligini saklamak işleri göwnüze ýoly goýulýar. İlatymda terlik bilen ýetişdirilen göwe önümler bolsa, bazar bolşulygyny üpçün etmege amatly şertler döretýär. Welaýatyň ekrançylarynyň owa hojalyk ekinlerinden bol hasyl almakdaky höwetlerini has artdyrýar. Welaýatyň ussat ekrançylary ýurdumyzda göwe önümliň bolşulygyny üpçün etmek barada alyp barýan işler üçin mähriban arkadaşymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Şunlar ýurdumyzda hasyl toý münasibeti geçirilýän maslahatlardyr medeni şäherler. Ýedi watanymyzda milli ykdysadyň esasy puwdaklarynyň biri bolan owa hojalyk urumynda hormatly prezidentimiň beýik başlanykçylary bilen gowundyryjy ösüşlerini gadanlaýanyny aýdyň alamatlanýar. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Türkmenistan parahatçylygy we anaşma watan ýylyna dawarly belenilýän hasyl toý münasibetli, hasyl toýy dörejlikli zähmetiň rızkyl berekediň agzybirliň bayramatly alma amaly maksat geçirilip, maksady Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň professor mugallimleri we talipleri Owa Hojalyk alma synagy hojalyklaryň alma işgärleri hemde öňde barja kärençiler gatnaşdylar. Çykyş edenler ekrançylyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, guruplylygyny ýokarlandyrmak we şorlaşan yerleri özleşdirmek, yerleri gowaça ekişine taýýarlamak we gowaçany ösürip ýetişdirmek, agrotehnika çärelerini kämilleşdirmek, gowaçany kesellerden we ziýankeşlerden ygtybarly gorumak hemde owa hojalygyny suwy taşyýytlaýjy tehnologiýalar ullanmak barada özleriniň maslahatlaryny berdiler. Dawran ahyryny oňa gatnaşjylar arkadagy prezidentimize ýüzlenmek kabul etdiler. Hormatly prezidentimiň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutumly işleriniň rowaç bolmagyny arzu etdiler. Alma amala masada gatnaşçylyň Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň medeniýet merkezine hasyl toý münasibetli guralan owa hojalyk önümleriniň, gök we bagça önümleriniň hemde paýta önümleriniň şeýlede ýokary okuw mektebiniň alym bilim mawata gazanan üstünlikleriniň, alma barlyk işleriniň täsirlemelerini sergisine tomaşa etmekleri dawaran ruh belentligini artdyrdy. Soňra bu ýerde talip ýaşan ýerine ýetiren şirin mukamlaryny hormatly prezidentimiň edi diýarmyza halkymyzyň bagtyar ýaşamak barada edýän atalyk aladalary belentden wasp edildi. Türkmenistan parahatçylygy we anaşma watan ýylyna dawarly belenilýän hasyl toý münasibetli bu ýerde gurnulan owa hojalyk önümleriniň, gök we bagça önümleriniň milli mirasymyzda möhüm orun tutýan ýylyşlarynyň hemde paýta önümleriniň sergisi dawara gatnaşçylary öz boşly täsir galdyryp, dawaran ahyryny oňa gatnaşçylar ýurdumyzyň owa hojalyk puwdagyny ýokary gerdejili puwdaga öwürmek ugruna amala aşyrýan döwrebap özgertmeler hemde owa hojalyk puwdagyny uly ösüşdir özgertmeler bilen belen sepkitleri alyp barýan mähriban arkadaşymyza alkyş sözlerini aýtdylar.
Türkmen Oğuxoçuluk Üniversitetini hasyl toý münasibetli, hasyl toý rızgal berekediň bolçulugyň toýatly, professor mugallimleň, aspirantlaň, hünärmenlik hemde talipleň ilmi amaly maksady geçirilip, maksadyň dowamyny universitetiň çeper höwetçileri berkarar dowlatymyzyň batyarlyk döwrüni, Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýylmyzy, muqaddas garaşdyrlygymyzy, mehriban arkadamyzyň alyp barýan ýyl-ýurt döwlet ähmiýetli işlerini wasp edýän joşgun aýdymlary uly boýsunç bilen ýerine ýetirdiler. Bu ýere ýygnananlar döretlen ähli şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Berkarar döwletimiň batyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiň parahatly başçylygyna ilmli, bilimli, giň dünýä garaşly watan söýjüni terbilemek uruny uly işlere amal aşyrýar. Özbegistan Respublikasynyň Fergana şäherinde Al-Fergana adyndaky 1-nji halkara fizika olimpiadasy geçirildi. Bu olimpiada dünýäniň 19 döwletinden mektep okuwçylarynyň 150-si, şeýle biziň watanymyz garaşda da hemişelik bir tarap Türkmenistandan sanly ulama arkaly zehindi okuwçylaryň 4 satnaşyp özara bäsleşdiler. Halkara olimpiadada ýurdunyň zehindi mektep okuwçylarynyň topary Balkyn welaýatynyň Balkyn şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika okuw derslerini şuňlaşdyryp öwredilýän ýürütürçilerini 22-nji orta mektebiň 11-nji sinip okuwçysy Musa Artiqov, Lewap welaýatynyň Türkmen şäherindäki ýürütürçilerini 41-nji orta mektebiň 11-nji sinip okuwçysy Aýşat Saparova, Aşgabat şäheriniň ingliz dili, himiýa we biologiýa derslerini şuňlaşdyryp öwredilýän 86-njy ýürütürçilerini orta mektebiniň 11-nji sinip okuwçylary Döwletgeli Merdan Fememe Bahar Çariýewa üstünlikli çykyş edip, bürünç medala munasip boldular. Bu ýeňiş hormatly prezidentimiň milli bilim öwrükleriniň üstünlikli amal aşyrýanynyň anyk subutnamalary bolup durýar. Hormatly alymlar, Nursoy ýurdumyň aýtyny we paýtagtyň Aşgabatda 12-nji noýabrda saat 20-den 13-nji noýabrda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty urlugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkyn welaýatyny ötkap ýamul tuwalyp adkamy ýaşar Demiralp gündogran teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejesine 2-7 gradus gündizine 9-14 gradus, kenariýa taraplaryna 5-10 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyny ötkap ýamul tuwalyp ýaşar Demiralp gündogran teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejesine 1-6 gradus gündizine 8-13 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ötkap ýamul ýaşar Demiralp gündogran teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus maýl, gündizine 8-13 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkap ýamul Demiralp gündogran teleskopda 6-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus maýl, gündizine 9-14 gradus maýl bolar. Daşy welaýatyny ötkap ýamul Demiralp gündogran teleskopda 6-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejesine 0-dan 5 gradus sowuk, gündizine 4-9 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ötkap ýamul adkamy ýaşar Demiralp gündogran teleskopda 7-9 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejesine 3-5 gradus gündizine 9-11 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu noýabr aýynyň 13-nde magnit gaýtasynyň durnukly ýadyda bolmagy aşylýar. Ýa-da watandaşlar güýz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazarlyp, pasynyň aýrysynlyklaryna laýyk eýinbegi. Şerekeme häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň hadadan 6 oturum artma bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňaýsyz täsirleriniň öňalmak maksady bilen ağız burun örtüğünü ulanmaklığı maksat berýäs. Mehriban ýaşary, bulary berip berjäýetsňiz, ýylyň islenik pasyna
öz sağlığınızı gorap bilersiniz. Mehman adamlar şunun watan habarlar peşimiz jemleyes. Berqarar döwletmeden bagtiyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähir wagtlarda ösüşürýär. Ähir şoňda ne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, izleşerim.